Hello bro. Hemme salam dostlar. Go'men canınız sağmı? Go'menim. Benim gitplayna digesen örnekten. İrden saat 7'de geldik dostlar. Sultanahmet Meydan denir şu yeri. Ana videoda görüyenderseniz kaptallarda suratlar çıkıyandır. Hemme kişinin görmek isteyen yerler şu yer. Hemme gelen adamlar ilk bilen Türkiye deysen İstanbul'da Sultanahmet ödemeyle. Dostlar, bu bizim birinci videomuz. Bilemenin birinci videosu? Bilen siz bir oyunda değil. Hemişe bizle gepleşmek isteyen, karar katlaşık saklamak isteyen, atak dine oyunda kavatteler. İnni dine oyunda değil. Hemişe sizle durmuşumuzda da sizle paylaşmak isteyen. Dostlar, bu bizim bilen kızıklı kanalının birinci videosudur. Bu kanal ne yapmakta olur deyseniz, bizim öz şahsi rizimizden kadrlar, vlog şeklinde videolar olur. Ondan başka ne olur? Başka da mesela siz isteseniz aşağılarda komentarda yazıp bilen mesela git Bursa'nı okuyoruz dersiniz. Olur başka şekerler. Başka şekerler. Şu İstanbul'un içinde en belirleri görüyoruz. Türkiye'nin içinde yani. Amerika'nı gidip görmek isteyenlerken Türkmenistan'da bilen gatıken, Amerika'nı gidip görmek isteyenler, Avrupa'nı gidip görmek isteyenler, Türkiye'ni gidip görmek isteyenler gatıken, bu Türkiye'nin içinde 5 tane mesela 5, 6, 7 tane turistik muh gezip olacak yerler, nerleri. Türkmenistan'ın içinde çık görmedi adam bilmiyor doğru değil mi? Bilmiyor. İlkinci gelelim ne yemek edip duruyor. Yani ne yapayım bizim önünde zor gördük. Katerle sokuldu duruşta. Katerle sokuldu. Men geldim Katerle sokuldum. Şimdi men kim? Bu adam kim? Birinci gelen adam tanımıyor bize. Doğru değil mi? Tanımıyor. Ben Serdar Kerim 96 yılında doğuldum. Hazırım. Kaçıncı yılda? Hazırım 2020 yıl. Korona. Sıçan yılı Katervet yıl. 24 yaşında. Bu çağa kim? Ben Devlet Arnayev. Ne yaşında? 1997 yılında doğulan. Sevgilisi yok tanıklarına araştırma. Sevgilisi yok tanıklarına araştırma. Dostlar, biz Playtech YouTube kanalının adminleri. Ben Serdar, bu Devlet. Bildiğin şu oyunu süren tanıyanlar. Başka hiç el tanıyanlar. Tanımak isteyenler var. Mesela Instagram'da koyduk bir tanımak isteyenler sonra olunuz verdiydik. Bir ne açı sonra olur elde. Sen o kapatsın. Sonra olur. Nem diptirler. Govu mu yağdaylar dostcan diptir. Govu yağdaylar govu Xudaya şükür. En govu adamlar nereden diptir? En govu adamlar bizden Mardan. Ben Marlı böyle yaptı. Doğrudan sen kim diptirler? Onu yazdırcık ettik. Çemti zanimayıştı diptir. Biz bugünler korona bolonundan sebeple bundan ön Mart'ta korona çıktı. O buluşu oldu. Mart'tan ön nämet etdik atelde men menajerdim. Bulan menin sağ elimde. Kömekçisi. Getirip oturup. Hazırım korona başlandan beri ondan sonra Playtech YouTube kanalını, PUBG hakkında oyun kanalını öğrettik. Näme üçün sebebi itağım öýde oturuyorduk karnında orla zat karnın çıkıp bari zaten. İtağım öýde oturuyorduk dostlar. Şonun için boş oturandan bir hareket kalalı dedik. Saçın näme üçün östüren ağam deyipdirler. Dostlar, näme üçün saçımı östüren, näme üçün sakalı öýüripdir. Sebebi dostlar, Instagram'dan meni patçat edip storylerimi atlamı görýän adamları bilýändir. Men aktör olmagy taýinlanýan synan şotyn. Casting'a da gidip geldim. Indi çağıracak deydiler. Düşündünüz? Akıyında. Şonun için saçımı östüren, näme üçün gelişikli, näme üçün men krasiv patsam. Tak, näle o kaçok men tanıdım deydiler. Ahmetleri tanıdım bro, tanıdım. Kanal ağza alıp reklam etmeni yaptın çıkarma böyle de. Bana UC vermeň isleýän deyipdirler. Nämelerde gatnaşdynlar? Yarışlara gatnaşdym. Tayland, umut UC'ler ayım. Selamun aleyküm. Bro, meni komandanıza aldınızmı? He, aldık Adılbek, aldık. Kaçan öňki ýaly lobbyler oýla dostlar deyipdir. Gatı köp oýnanlar bar. Lobby oýnaşaly. Dostum, näme üçin lobby oýnamyz? Ýok, cheat az ondan soň geçdik. Lobbyni ýakyn wagt etjek dostlar. Şu kanaly, ikinji kanalymyzy açmak üçin ılgadyk, o ýere gitdik, bu ýere gittik, kamera aldyk, onu etdik, bunu etdik. Ansady işlerden montaj edildi. Bu şu yerlere gelmek üçin sizin görýäniňiz hazır 10-15 minutlyk bir video bolar. Ýöne biz bundan öňüne arka planny bu adam bilen hereket bereket diýmenler. Başka cheaterler edip bolarka PUBG'de dipler. Onu bilýän ýöne aýtmaly däl. Ma PUBG partner olan soň aýtma diýdiler. Aýyrdyk. Menki geçdi indi sana. Indi senkilere ökal. Bana da berilen sorular mesela başlayan
Sen kim deyipdir? Men Döwlet Anlar, özüm bardan şu täzir wagtda Türkiýede İstanbulda ýaşaýas. Söyleyeyim. Söyleyeyim yok. Men hem şu bilýärsiňiz Playse kanalynyň admin raklary. Çıt admin değil. Çıt. İzle 1% manem durmadyk. Bir nol derler bir. Soň ikinji soraga geçeri. 100 bolmagym üçin şu gerek dostlar. Näçe çekile diýip sorapdylar. Näçe çekile diýipdiler. Aýtmagy, ýani 96. Diýin ölçedi bu. 96. Men doğulan ýylymda, men doğulan ýylym. Şoň ýaly görýär. Am sen doğulan ýylyň etjeksin ha. Okuwa girdingmi? Okamalam däl. O girdiň bilip berdim. Haýsym Nurset okýan. Tä okamak men. Okuw taşladı dostlar. Şu blogger, YouTuber olmak için okuw taşladı. Okamaly oýnýany nä? Oğlunuz olsa bu yollara başvurmasını engellen. Okuw ýaşdan geçdik diýin. YouTube'dan näçe gazanýaňyz? Näçe gazanýar? Secret. YouTube'dan da pul kazanamaz koy. Başka din tasarda nämeler etdiň de. Tasarda näme bir kän tasarda çykamaz. Oktyga videolar. Korona şu an. Şu adam näme şunu otur şeyle bir ýakyn. Maska melat ýanymyzda atak prosto siz üçin video çıkaralyp geldik bilen. Ýürüýte daň bilen dezinfektan aç. Normal urlar ýaly. Yürü verdi ha. Sende garas vermeli. Bir sorapdyr PUBG'de oynayandın biri. Kadeň näçe diýipdir? Kadesi dostlar. Kadem ýaman düşük. Güýçli oynayar. Güýçli oynayan için özüne verin de patsan, özüne verin. Maňa näme kili gereksiz aldyňyz, atyp sallaýar bize, düşündiňizmi? Şoň üçin 0.60 bir aldandynda. 0.68 mi? 62. 0.62 diye. Bu gan halym ýa, düşündiňizmi? Bular Leçli Jiz'den sonra aptarlar dostlar. Söýgüli wama näme üçin olar ýaly näme? Cançka ýa suratlar oňaň beýdip şeýdip diýer. Oýundan başga näme etdiň diýär. Oýundan başga küçük oýnaýanyňyz barsa saklaýar. Dostlar, Turç hakynda bilmek isleýän zatlaryňyzy kommentlarda ýazyp geçin. Siziň bilen bile, biziň bilen gyzykly kanalyny hoş geldiňiz, sapa getirdiňiz. Näme edersiň? Naharlar niýersiň? Nahar eder. Nähil tagamlar gatyken. Garaz Näme dostlar. edersiň? Aýt. Söz sende. Aha. Öz isleňiz öwren, meselem Türkiýede plan ýerni zorka, meselem özüm bilýärsiňiz, meselem ýa deňizde gidip görmedikler we deňizde video çekdi, adalar we her ýerler bar. Owadan ýerler. Olar orkady. Ýöne çöllük ýokdur. Marda ba oýan oňary. Mardaklar şu suw görmedikler diýip. Suw diýip suw ba bar. Bir çöllük ýerler atyk. Karam da ýaşaýlar. Ýa deňizde gidelim. Beýçe. Otaydı ya garon deri aça eken varlar deri aça. Ay garaz näli biz siziň bilen şu näme üçin açdyk şu kanaly siziň bilen begenme, gülme, şartlanma üçin açdyk şu kanaly. Garaz bu kanalda da näme olur? Biziň ilkinji etjek zatlarymyz diňläp ýoktamyn diýip. Biziň ilkinji etjek zatlarymyz Türkiýany orkadyr, İstanbuly orkadyr, İstanbulyň naharlar orkadyr. Gülýär bar ay gülýär. Ay çeka. Şoş. Näme bolar çıkmaýsy şuna okmaýyn. Allah'a uğradan şu kanalyny hay. Dostlar, biziň bilen gyzykly kanaly näme hakynda bolar diýseňiz, aýdyp geçdik ýa-ni. Boldy. Короче, Turç hakynda bilmek isleýän zatlaryňyzy sorap bilersiňiz. Näme bilesiňiz gelýär? Dokumentläde öňürmeli, nirde iş aktarmaly, näde başga şäherlere gitmeli, nirä gitmeli, näde gezmeli, nähil tagamlary bar. Näme bilesiňiz gelýär? Hem Instagramdan ýazyp bilersiňiz bize, hem YouTube'da kommentlarda ýazyp bilersiňiz. Näme göresiňiz gelýär? Näme biz çekeli, näme video düşüreli. Doğru mi? Bular ýa-ni işleşik. 1% düşürüp belli göreňizden. Ha o doğru aýtdy dostlar. Meselem indiki o dostlar. Ay içi tamam. Haydi. Dostlar. Kanaly birinji videomuz hem özümüze hem kanalyň näme hakynda, nähilrek ýol aljagy hakynda biraz informasiýa bermek isledik. Kanal bugünkü videomuz şular ýakdy. Doğrudan? Doğru. Başka ýa-ni çek. Kanaly bize paddeş görmek isteyenler kanalımıza bizim bilen gyzykly kanalna
Bella keçesi şu aşağıda pat bir saat dip ne şuhtayda duruyor aşağıda şu aşağıda pat bir saat dip basıyoruz. Nerede de like duruyor. Like ama. Hem onun aşağıdan yukarı çekiyorsunuz comment yazıp böyle. Pat saat ederinden sonra bizim videolarımızı almayı istiyorsanız devamlı karakol çıkıyor. Cangcağa pat bir saat sayın şuhtayda pat bir saat sayın aşağıda cangcağa şuhtayda. Cangcağa'dan yok bana açık koyun. Böyle koldan anlatır Evet geliştirelim. O dostlarımız var ya. İşte bu ne ya? Dostlar, özünüze go seyredin. İndiki videolarda görüşençek. Bye bye. Bye bye demesene bile. Ciao. Öyle de go sevdin canınız sağ olsun. Nerede olsanız da emmerdi isimlik dileriz. Yeni ağdağını unutma. Ondan mı görüşençek. Hoşça olun. Şöyle denem Instagram sayfamızı bella geçeriz. İsteğiniz olsa sonra olunuz olsa yapıştırırsınız. Dostlar, benim aydık geçişyalı Instagram adresim Müştayda Bahadır. Videonu halam olsanız like koymayı, yattan çıkarmayın, komentlarda yazın. Ne ilarak video çekelim, ne kontentler çekelim. Ve bize paylaş görmek isteyenler pat bir saat etmeyi yattan çıkarmam. Kaç saat edin, başından bir iyi bulup hemen şu videoyu dostlarınızdan paylaşın. Paylaşın, bilmedik, gör bilsin. Ondan hemen görüşen çek. İndiki videoda görüşen çek. Sağ olun. Bol seyredin. Bye Bye bye.